Türkiýede 19-dan geçirilen protestde gatnaşan türkmen dogalarymyzyň köpsüniň saklanyp dokumentlary barlygyny nämet görsiňiz diýile. Protestde gatnaşalyň diýen adamlar bolsa size elde verilmeýär, näme diýerler. Bulan aýdan gepleriniň hiç ýerim gabat gelen ok bir-birine. Ondan soň şu taýda bir san türkmen doganymyz tutsak edilýär Türkiýe polisiýa tarapyndan. Näme üçindir bu adalet uğruna görüşelim diye çağıran adamlarımız şu sonki çıkışlarında, sonki videolarını hiç illi şu tutulan adamları bellek geçmeyeler. Ya olmasa şolar tutuldu, şoları alıp çıktık diýmeýärler, prosto daşy adynam tutmaýarlar, ýatlaslarym öňe olma. Bulan bir-birleri bilen gyrjaşyp, daşy bir-birleri bilen erjeşip etip gören işleri bir adalet uğruna görüşmek niyetleri yok. Her kimin öz dahviyeti arkasında